Bismillahirrahmanirrahim. Eziz Türkmenistanyň halky, eziz bütün dünýä türkmenleri, Elhamdülillahi Robbil Alemin. Bugün bir ulakan baýramçylyk, Elhamdülillah biziň Türkiýemizde. Türkiýemiziň içinde ýaşaýan türkmenler bugün baýramçylyk edýär. Näme baýramçylyk? Bugün Elhamdülillah türkmen milletiniň, Türkmenistanyň bina tapanynyň Elhamdülillah 28 ýyllygyny Elhamdülillah şu wagty biz baýramçylyk edip atýas. Allaha hamd bolsun. 28 ýyl mundan öňçe biziň edermen deputatlarymyz, edermen agalarymyz, daýzalarymyz, ejekelerimiz hemmeleri bu Garaşsyzlyk deklarasiýasyna gol çekipdi. Alhamdulillah. Muny kabul etipdiler Allahyň izni bilen. Şeýdip bütün dünýä belli boldy ki, türkmen döwleti Seljuklaryň mirashory, Horezm şahlaryň, ýa bolmasa Osmanlylaryň mirashorlaryndan ýene bir türkmenler, türkmen döwleti emele geldi. Watanymyz azat boldy Alhamdulillah. Elbetde munda hyzmat eden adamlar juda kem boldy. Biziň edermen gaýduwsyz deputatlarymyz, agalarymyz, ejekelerimiz, daýylarymyz, daýzalarymyz hemmesi bu Garaşsyzlyk deklarasiýasyna gol çekdiler Alhamdulillah. Şeýdip garaşsyzlygymyzy aldyk biz. Bolmasa galsa bi indi açyk aýtmak gerek. Iň ahyry, iň soňuna galyp giden şu biziň türkmenler boldy. Hatda Özbegistan, Garagalpagystan, Gazagystan, Gyrgyzystan hem öz garaşsyzlygyny aldy. Ýöne biziň Türkmenistan gijä galdy. Muňam sebäpkäri name boldy? Şu Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow bar-a bu Türkmenbaşy diýip, häzir adamlaryň muny ilähleşdirip, mundan başga dünýäde prezident ýok diýip duran adam Türkmenistanyň azatlygyny islemedi. Bu hemme deputatlaryň agzyny ýapdy. Çünki bu özi ateistdi, kommunistdi, hudaýsyzdy bu. Bilen bolsaňyzlar, indi açyk aýtjak bolsak, şu Gorbaçow, Mihail Gorbaçow gelenden başlap o perestroýka diýip SSR-iň dagalmagyna birinji gadam boldy, aýak basdy. Şeýdip bu bütin älemi gorkuzan hudaýsyz bu hudaýsyz kommunistiski düzüm ýok boldy, dünýäden syrylyp gitdi. Şonda bu Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow, şu Türkmenbaşy, Ýok, biz SSR-de galýas, biz garaşsyz bolubilmeýäs diýip, şo mahaldaky garşy çykan deputatlary, agalarymyzy, ejekelerimizi diňlemäni, gaýtam sizler watan duşmany diýip olara azap berdi. Şeýdip, şeýdip adamlar hemmesi, hetdaki şu satgyn Islam Karim, Karimowa meňzeş satgynlar bile birinji sentýabrda garaşsyzlygyny aldy. Ýöne biziň türkmenler, biziň şu deputatlar hereket edeni bilen hem şu satgyn, diktator bolan, türkmen halkynyň duşmany bolan şu Saparmyrat Türkmenbaşy gijä galypdy. Ahyry biziň halkymyz, biziň edermen, gaýduwsyz deputatlarymyz, agalarymyz, ejekelerimiz aýtdy ki, Eý, Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow, ýa sen şu permana gol çekýäň, ýa bolmasa sen günüňi çekýäň. Ýa sen bütin äleme şu Türkmenistanyň azat bolany hakynda aýdýaň, azatlygymyzy alýaň, ýa bolmasa biz seniň kelläňi alýas diýenden soňra Saparmyrat Türkmenbaşy, häzir Türkmenbaşy diýip duranymyz garaşsyzlygyny yglan etdi mejburan. Bolmasa Türkmenistanyň garaşsyz bolmasyny islemeýärdi. Islemeýärdi, islemeýärdi. Hatda şu gimine çenli soň şu öňki SSR-den galan kommunistik gimi äkelip goýdy. Konstitusiýada şo konstitusiýany goýdy. Biz demokratik döwlet, biz bütün äleme söz berdik, biz demokratiýa diýip. Oňa garşy çykan, garşy bolan muhalyfatam ýok etdi, baryny türmede çüretdi, galanlarynam daşary ýurda kowgun etdi. Elhamdülillah Rabbil Alemin dün bazı türkmenleri gördüm şu İstanbul'da aýdyp dur ki näme diýen şu Niýaz Saparmyrat Türkmenbaşy diri bolanda biz beýdip azara galyp gezmeýärdik. Şu Türkmenbaşy etip gitdi şuň hemme zatyny. Şu şuň damaryny fundamentini guýup berip gitdi, häzir beýdip dowam edip dur. Iň soňky sözüm aýtjak bolýan eziz türkmenler, bütün dünýäň türkmenler. Bu garaşsyzlyk baýramymyz Elhamdülillah ýatdan çykarmalyň. Hem şondaky edermen deputat agalarymyzy, ejekelerimizi inşallah Barlaryň jany sag bolsun, dünýäden geçip gidenleriň ýatan ýerleri ýagty bolsun. Ýene bir gezek aýdaýyn ki, türkmen halky baýramymyz gutly bolsun. Garaşsyzlygymyz gutly bolsun inşallah. Kyýamata çenli dowam etsin inşallah. Hemme hemmäňize baýramlaryňyz bilen mübarek bolsun. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.